Ediz musulman dogonlar yetip gelýän Gadyr gecäniň mübarek bolsun. Allah jan tutan oradalaňyzy, okon dua dilegleňizi, namazlaňyzy, tarabalaňyzy kabul etsin. Bugun siz bilen Kur'an'a Gadyr gecesi barada geçen Kadr suresiniň mazmunyny, arapçasyny we mazmunyny bile gaýtalasymyz gelýär, bile öwrenesimiz gelýär. Ondan naşaram Gadyr gecesi üçin Peygamberimiz Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin maslahatlaryny, duasyny sizle paýlaşasymyz gelýär. Gelin ona başlaýaly. Kadr suresi Kur'an'a 97-nji sura we 5 tane ayeti var. Adyny 1-nji sura 1-nji ayetde geçen Leyletul Kadr, yani Gadyr gecesi diýen şu Gadyr sözünden alýar. Gadyr gecesiniň haýsy gecede bardy dolu bilinen ok diýerler. Onu da köp alimler Gadyr gecesinin hadislere daýandyryp Gadyr gecesi Ramazan aýynyň 27-nji diýip kabul edýärler. Gadyr gecesiniň başga da bir aýratynlygy, Gadyr gecesinde Kur'anyň 1-nji surasy, 1-nji ayetler şol gecede inen. Ikra, yani Alaq surasının 1-nji 5 ayet Gadyr gecesinde inen. Bu geceniň nähile möhüm bir gece de barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir hadisi var. Kim diye Gadyr gecesini sowabyny Allah'dan umid edip diye ihlas bilen ibadet bilen geçirse geçmiş bütün günahlar bağışlanar diye. Gelin onu Gadyr suresi barada, Gadyr suresinin ilk arapçasyny, soňa mazmunyny bile öwrenelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul qadri hayrun min 1000 şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Gelin Türkmençesini bile öğrenelim, bile gaýtalyň, soňra dol mazmunyny ýene bir gedek gaýtalar näsip bolsa. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Biz onu, yani Kur'an'ı Gadyr gecesine indirdik. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Sen Gadyr gecesini nirden bilýän, nämedigini nirden bilýän. Leyletul qadr hayrun min 1000 şehr. Leyletul qadr diýen Gadyr gecesi 1000 aýdan haýyrlydyr. 1000 diýmek şehr, ay diýmek, 1000 aýdan haýyrlydyr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. O gece diye melaikeler, yani perişteler ve ruh diye Rabbinin ruhsadı bilen niye her hile iş için inerler. Yeryüzüne inerler. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Oğun niye ta fecr vatını, yani danat diyança diye selametliktir, yani salamlik, esenliktir diye. Dola kimmesin birden gaytalacak olsak, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen biz Kur'an indirdik Gadyr gecesine. Sen Gadyr gecesini nirden bilýän? Gadyr gecesi 1000 aýdan haýyrlydyr. O gece diye melaikeler, yani perişteler ve ruh diye Rabbinin ruhsadı bilen her hile iş için inerler. Ve oğun te danat diýança diye selametliktir. Gadyr gecesi barada Kur'an'a geçen Kadr suresinde şu şekilde düşünülüp geçilýär. Yani Allah'ın Gadyr'ını bilmeyen şu 1000 aýlyk ibadet soğan, 1000 aý diýmek aslında 83 ýyllyk bir 83 ýyl ibadet edilýär ve bir adam şol gecede ibadet ile geçirip bilse 83 ýyllyk ibadet soğany alyp bilýär. Allah'ın bize şonça sowap gazanmany, günahlarymyzy ötürmäni nesip etsin. İnne bolsa şol gecede edilip boljak dilew barada, dowa dilew barada bir gün Hazret Aýşe radiyallahu anha
Peygamberimizin aýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ey Allah'ın Resulü Gadir gecesine gabat gelsem men nähilek dilek edeyim diýip soraýar. Peygamberimiz şöyle dilek edin diýip bir dua maslahat berýär. O arada iki tane okuluş, iki örnüşle gabat deliplersiňiz. Aralarynda diňe ýekejesi tapatda. Olaram şu şekilde. Birincisi Allahümme inneke afun tuhubbul affe fa'fu anni. İkinci örnüşün olsa diňe bir söz şaýdyşmy diýäli. Allahümme inneke afun kerimun tuhubbul affe fa'fu anni. Arapçada kynylýansa türkmençede de dilek edip biler. Ama mazmunu şu şekilde Allah'ım sen bağışlaýjysyň, bağışlamany söýersiň, meni bağışla. Ya da Allah'ım sen geçirimlisin, geçirmilligi söýersiň, biziň günahlarymyzy geçir şeklinde dilek edip bolar. Beýleki ikinji örnüşini dilek etjek bolsak, diňe şo bir sözi goşmaly olam. Allah'ım sen bağışlaýjysyň, kerimsin, bağışlamany söýersiň, meni bağışla. Şu şekilde dilek edip bolar. Yani bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe radıyallahu anh maslahat veren duasy bizem şu şekilde işim diýäli ya Arapçasyny bilseňiz bolmasa türkmençe şeklinde dilek edip bolar. Ýene orada ikisini hem gaýtalalym. Allahümme inneke afun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya da Allahümme inneke afun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen bağışlaýjysyň, bağışlamany söýersiň, meni bağışla. Allah'ım sen bağışlaýjysyň, kerimsin, meni bağışla. Allah hemmemizin dua dileklerini kabul etsin, ötün günahlarımızı geçirsin, bağışlasın. Gadir geceniz hemmemizin mübarek olsun. Sağ olun.